Dykgat ediň o-da namaz okaýan adamyň öňünden geçmeklik. Nä suratynda dogry, nä suratynda dogry däl. Awala şuny bilmeli o-da, namaz okaýan adamyň öňünden geçmeli ýerden geçseň, Pygamber Hudaý aýdypdyr, şoň günäsi şeýle bir günä, taraba eger şoň günäsi kökelse bar-a, 40 günläp aňňalyk galar, eý, weý muň günäsini diýip. Şeýle bir ullakan günäkärçilik. Indi wede nirde geçip bolýar, nirde geçip bolmaýar. Eger metjit kiçijik metjit bolsa, kiçijik metjit bolsa, bir ulakan metjit bolýar, kiçijik metjit bolýar-da. Kiçijik metjit bolsa namaz okaýanyň öňünden geçmek küllen dogry däl. Elbetde ulakan metjitler bar, Mesjidil Haram bar, başga mesjid jamiler bolýar, juma metjitler bolýar-da. Iki dep öňünden boş ýer bar bolsa, iki dep öňünden geçseň bolýar. Suratynda munda bir ilat ýok. Emma kiçijik metjit bolsa, öňünden belkol geçmek dogry däl. Oňa wede dykgat ediň wede hamana Namaz okyp durlar, namaz okyp durlar. Sen amana şul adamyň bar ahym, dogry, şu namaz okyp durda bir adam. Dogry şuň öwünde dursuň. Düşünip bilen? Namaz okyp dur, dogry sen şuň ýerine öwünde dursuň. O zaman şada näme? Namaz sen okyp boldy, mutar namaz okyp dur, sen yzyňda. Dogry yzynda duran bolsaň, ýa sagyňa sol dolanyp gitýärsiň, ýa soluňa dolanyp gitýärsiň. Munda da irady, irady ýok. Ýani namaz okaýanyň öwünden geçdigiň bolmaýar. Dogry sen namaz okyp dur, sen, sen namaz okyp bolupdyrsyň, o da yzynda okyp dur, Dogry yzyna dursuň. Ýa saňa dolanýaň, ýa soluňa dolanýaň. Munda irat ýok. Haçandan geçme bolýar, şeýle öňüne geçip gitseň, bilýäň, şoňa geçme diýýärler, şo suratynda. Ozam ol nadamlar eken namaz okaýarlar. Oşa suratynda, ýagny bar, öňüne geçmeklik ehtimal bar, ol azyndan az bir ýarym metr ýa-da bir zady şo öňünde goýmaly şo. Indi sen dede goýsa beter gowy. Motoryň öňünde goýsa beter gowy, düýäň öňünde goýsa beter gowy, onuň irady ýok. Jaý arassa bolandan soňra. Ýöne şu öňünde bir zat goýsun ki, başga kim millet gatnajak bolanda rahatjyk şo suratynda gatnasyn.